Большое спасибо. Сейчас Хельсинский фонд за права человека из Туркменистана. Пожалуйста, вам слово. Men 2004-nji ýyldan bäri Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň diplomatik missiýasynyň maslahatlaryna gatnaşyp gelýärin. Şu ýyllaryň dowamynda gynansak da aýdara zat ikän. Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň işi soňky 20 ýylyň dowamynda pese düşüp geldi. Dünýädäki daşary işler ministrlikleriniň we halkara guramalarynyň wekilleriniň dün aýdylan sözleri diňe söz hökmünde galýar. Häzirki wagtda zorluk, jurnalistlere we blogçulara garşy basyş, adam hukuklarynyň bozulmagy, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy sebäpine her gün gawat gelinýän adaty ýagdaýa öwrüldi. Germaniýanyň kansleri Jenap Merz aýtdy. Dünýäde liberal tertibe garşy çykyş edýän awtoritar döwletleriň oky günü-gün matar demokratiýalaryna garşy çykýar. Fransiýanyň prezidenti Jenap Macron bolsa has açyk aýtdy. Demokratiýa dürli taraplardan, şol sanyna içerden hem edilýän hüjümler netijesinde pese düşýär. Türkmenistandaky Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy wekiliýetiniň işi gynansak da raýat jemgyýetini ösdürmäge däldi. Türkmen diktaturasy bilen hyzmatdaşlyga gönükdirilendir. Bu hyzmatdaşlyk Türkmen diktaturasyna raýat aktivistlerine garşy toslama işler döretmäge, olary beýleki ýurtlardan alyp gaçmaga, türmede gynamaga we soňra olaryň ýitirim bolmagyna mümkinçilik berýär. Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy tarapyndan kabul edilen Moskwa mehanizmi işlemeýär. 2003-nji ýylda bu mehanizmiň Türkmenistana deýişli edilmegi barada başlangyç öňe sürildi. Netijede nol. Jenaplar, siz diktaturany gollaýarsyňyz. Fransiýanyň prezidenti demokratiýanyň pese düşýänligi barada gowy sözler aýtdy. Emma şol bir wagtda ol geçen hepde Azerbaýjanyň awtokraty bilen duşuşyp elini sykdy. Şondan öň bolsa Türkmen diktatory bilen duşuşdy we onuň bilen hem elini ısdy. Näme üçin? Türkmenistanyň Fransadan hemra satyn almagy we onuň arkaly dünýäde Türkmen rejiminiň üstünlüklerini wagz etmegi üçinmi? Dün Türkmenistandan bir wekil gelip hasabat okudy. Bugün bolsa gaýdyp gitdi. Bu näme? Näme bolýar? Jenaplar, siz näme diýäniňize seredin. Siz demokratiýa üçin göreşmeýärsiňiz. Siz zorlugy gollaýarsyňyz. Gaýtam Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy sebäbinden demokratiýanyň ýok bolmagy üçin eliňizden gelenini edýärsiňiz. Bu ýagdaý Merkezi Aziýa ýurtlaryna aýratyn aýdyn görünýär. Siz özüňiz hem bunu boyun alýarsyňyz. Awtokratlar şu ýerde, Ýewropada da peýda boldy. Sag bolyň. Здесь, в Европе, тоже автократы появились. Спасибо.